Bugün bir üýt göşük bazara düşdüm. Jarçekye sesine bahat berip küýükü. Pulun bolsa tapılmajak zat ýokdur. Ýasyk satyn aldım. Tapmadım okuy. Yenide bir yerden edindim derman. Näçe pul bolsa da tapmadım saglyk. Nahar satyn aldım äpet aşpezden. İşte soranımda yok dedi eglip. Anhada bir yerden arzan dost tapdım. Wepasyn tapmanyma gaýnannym çala. Hemem satyn aldım bir yetim ýewdi. Ejetim tapmadım ullokan pulu. Bir gözel gaý tapdım bazar içinden. Derhal satın aldım töledim nagat. Toya diýip haryt baryn ýygnadım. Emma giň bazardan tapmadım bagyt. Bazarda pul berip maýmyn oýnatdym. Pul berseň atlaram kişiňe ýar eken. Şunça meseleni çöden şaýlyga maňa gerek zatlar düşmeýär eken.